Geçen tarihte Harun Reşid deyilen bir güçlü halife, adaletli bir padişah bolýa. Alim ulamalar nahara çağırıpdyr. Nahara çağırıp nahar gelenden çençe gertin diýip buyruk berýän, çençe gelýär. Hazrat İmam Azam Kufi rahmetullahi aleyhi'nin güçlü okuşlarından İmam Ebu Yusuf rahmetullahi aleyhi şu mecliste bar eken. Onun yankı çörek getirneme, çemçe getir deyilenne yankı Ebu Yusuf hazretleri Azam boldy hakikat etmany başaryan, padşah da boldy hakikat etmany başaryan Allah'ın dostlarından. Ey halife diýipdir. Senin baban yani Peygamber aleyhissalatu vesselam ol Seyyid Hoca bolmaly. Kur'an-ı Kerim'in ayetlerine وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ وَجَعَلْنَا لَهُمْ أَصَابِعَ يَأْكُلُونَ بِهَا. Yani Peygamber aleyhisselam şeyle deyip şu ayeti Peygamber aleyhisselam aydıp nahar şeyle diyerken biz Adem oğullarını fiileğini ettik. Onlara nahar yer yali 5 barmak verdik deyip ayet-i kerime. Peygamber aleyhisselam şu ayet-i kerimeni aydıp düşündüren vakti naharı el bilen imeli deyip düşündürýärdi diýär. Yani Ebu Yusuf hazretleri çıkýardy. Ey diye halife diye Peygamber aleyhisselam Allah Teala'nın yankı ayetini okap Allah Teala Adam oğlunu 5 tane barmak verdi. Naharı yer yalıp deyip ödüm naharı el bilen iyip öwredördi. Babamız Muhammed aleyhisselam. Sen çemçe getirdiydinle Peygamber aleyhisselam el bilen iyiydi. Onun ayet-i kerimeden misal getirivaydiýardy deyip yan halife düşündüren. Şol wagtyny hemme çemçeleri ýygnatdyryp hakiki adil padşah Semi'na ve ata'na eşittim we boyun boldum diýdi. Gönü el bilen iman durýarlar. Şonuň üçin her bir ýerim bolsa, eger ol ägirtler padşah aýtmalan bolsa aýdyp şo Peygamberimiň sünnetini ýerine ýetirýän bolsalar, biz öz çağalarymyzyň, öz aýallarymyzyň ýanyna, öz nesillerimiziň ýanyna rasçerimizde sözümizin geçýän ýerine Peygamberimiň şol sünnetini taşlamalar, şol sünnetini doğru durmaly diýjem. Gaýrat edeýlik.